Ezek qarnaşlamada toyda olmak maňa mesele. Ay gullukdaşymy toy etdi. Bundan bärden bir kuşdan bolup ýola çykyp gitdi. Bir üç günem poýdyň üstü dert adar. Ay kellar olarak bardyk. Taşkentden maňryk Çyrçyk raýonyny bir raýon bar eken, 40 kilometrlikde. Ay maňa taky tutup da edip gitdik. Barsak toy ýerde adamlar ýüşmek bolup dur. Ortada stol goýup durlar. Stola işat çekilmeyendir. O zaman bir daýy özbek ortağa çykdy. Hormatly mehmanlar, iltimos kiling, stolun batyny ötüňäleri ukat çekildi. Ay adamlar güsür reňgi stolun başyna. Ay bize mari bir ýerde oturduk bolýan. Ýaşlaň oturmaly eken bir näbeli. Bir özbek gelip, "Nime garasen beýande?" "Süýşüň beýana, aýtyň beýana, süýşüň beýana, aýtyň beýana." Adar goýurdylar, gaýtdy stolun çetinden gumawlaşyp. Ay gummady kakıştıra gatdyna bir şetirek geri geçip oturduk bolýan. Stolun agyr çetinden bir lokan hamiçanakda bir özbek kelleýe gaýlap gelýär. Ay şu kimiň öňünde goýýar bolyn? Jan gözlükler ýüzüni top koýuň. Keçirin kow, iltimos kiling, keçirin kow. Şu geçirin kow. Jan kelleýe alýan özbek ýok. Benim üçünün acı. Dilek ettim Allah'can. Yeni 250 tane geçirin kow bolsa maňa ýetdi ýa. Ay herne eşdendir de. Ýok korkuň biri bar gördüm. Jan gözlük men ýanmel mimon iltimos kiling diýdi şakyr şukur çana bilen aldymdan. Stolda oturmak ortaya geçip ip başladım. Şu aýag aldyna kelleýe ýen. Ay şu öýen kelleýemň sünkünden öýdüm orku buradym soň wakada. Onu ähli özbekligiň gözüminde. Ondan şu ip bolatin elim ýup, palatdan elim zipirtdiler aýtdy bir özbek gelip beýnime kakdy. "Bala ismiňiz kim? Gaýerdan bolasiz?" "O tiňizi aýdyp kele." "Ay menem iş birden bir militerge iş bolmadym" diýip, "Dogry adam aýtmaýyn" diýip tirkiş diýdim. Ol lokal harp bilen öz dillerine perewod edip ergeç diýip ýazyp gider ekenler. Başga bir özbek ortağa çykdy. "Hormatly mehmanlar, Türkmenistan'dan gelgen erkeş pelwan orta çiki." "Eyho, bu ne bolş?" "Ohohoho, azar verede oturduk. Şu yan kelleýe kim iýdi, şolun pelwanlaryny göreş tutmaly ekeni. Men bolsam muny at şolmyydym. Ey Hudaý, ömrümde göreş diýen at görmedim näme?" Gene gaýtaladylar. "Hormatly mehmanlar, Türkmenistan'dan gelgen erkeş pelwan orta çiki." "Bayba, görýärmiň. Hudaý tutda bolýarlar. Düýäň üstüne it ýarar diýenler boldy. Mehelläň aňyr çetinden pelwanlaryny eşeğe tert mindirip getirýärler. Öňünden surnaýa çalyşyp, deprek kakşyp, tan edip bezbekler. Terede oturduk pelwanlar eken getirilýär. Bir daýy gözek ullokan surnaýa çalyp gelýär. Surnaýan bilýän seňe tilegaçdan tekel kiçirek burar. Olam bir daýy gözek garna diýip çalyp gelýär, ýetinden aýyn durur ýalylar. Tezem bir şeýle bir inay. Ey dogon, ey Hudaý, görýän atlary edip bolýan atlary. Ine ýanky pelwan şu behelläň ortaryna gelip eşetden sipirip düşdi bolyn. Ay pelwan görüp ennam janymy ölmüşik boldy. Ýaman daýaw. Şu beňden 7 sençe bar. Eginlerini 6 adam oturaýmaly. Şu ýeňse saýyp öwän özbeň ýeňse diýýärli. Eğinde de ullokan maýka derip bir ganar deşik giydiripdirler. Ine jalvarlarym çermelgiçe uçurjugum ýerine sallanyp, ýanky pelwan ortada aýlanyp ber. "Oho, bu daýy meni prosto şu pitikläk goýurde men ýere diňki" diýene. Ýene gaýtaladylar. "Hormatly mehmanlar, Türkmenistan'dan gelgen erkeş pelwan orta çikin." Ay bu da bir ähli kişi bilýän kelleýär ýene. Ýenden de Türk goýurdyr, ýank girdim özbeň guçogyna. Bimen barşyny ýekerine başa edip ýokarykallar diýip. Ýokarda pırla urada ol ähliyen kelleýeklen gaýtdy özbekleň üstüne. Allah jan syptyrmaýl tedir. Häzir syptyrsa istene surat bolýan. Herne ýan gözük syptyrmady meni. Şu ýerde oýup başlady, şu bir ýerde suwum bolsa çykdy. Gateteňet. Şu näçe bilmän urgan birden kaka maýdan dedi ýadym etdi oglum. Şu görüşdi ataňym bolsa hiýleme diýenleri. Heretde moýanky uçurjy ýerine sallanıp ýör. Ýeke dur çaşapçy.
Aşniyem olsa bolsun niye getir şu ayağımı başam marmamlı yankı bir halkacığını iyiletin batıp koyordum olin. Yankı ödebeki toğru ne alı oldu. Hop menem dağı pol ağırda yatır bir önüm. Ay tur devam edele. Koyun sıptı kovuyu sıptı. Ay tur devam edele o doğun. Koyun düştü kovuyu düştü. Ene yankı ödebeki yerinden kalın o. Yere de oturduk. Şu aşağıdan hiç saat geymen şu doşunu çalvarını ilk kayıt verdi ne edecek? Al sıra. Ay şu doktorun bildi mi ne etti mi yağdayın üstünü kanar halta yapar attın şu kaltağa salıp alıp gittiler pehlivanlar. Yine şehit doktordan bir göylen alıp kayıtmak bana mesler etti. Hurmatlı meymanlar Türkmenistan'dan gelgen ergeç pehlivan bir höceği basıp alır. Höceğiniz alıp gitin. Ay bir yaşlı şu yaşlı niyatları geliyor diye. Ay kemperci gülenem yaşaşıp görün. Kemper yadına tişemeyi. Bundan bir 50 yıl odal. Havalı. O yaketudun yanına gidip de uşuyor ya giyicilerine. Hava yadıma düşüyor. Be yadına düştü son şun. Bir yatlaşaysak sol giyeceğini deydi olur. Ya kakadı oyun etme beni. Ya oyunu olmak helermen ha bir güppüyümü de adım geyik gideyin. Havada azıcık soğurak aydayan yok. Şiyeket udun yanına karasarın çıkarın saat 11'den çıkmalı vakit çıkkın yönü giyeceği alaymanın. Deyip gitti diye yaşlı. Ay bardı 11 oldu söygüldü gelin o. Ay 10 gün yarı oldu söygüldü gelin o. Giyece 10 oldu olun kahariyeli uğrat diye. Muna deret ediyen atlan göreyim. Odalar çıkacak deyip hannem çıkan ok muna deret. Şupur üye var aydan boli. Sen kemper var. Senin tegele masın eylerin benden. Kahirede kayıttı olun. Ay geldin ha. Tezin masında gök sayfı oturuyor bir kemper. Neyem için barmadın? Ben o 2 saatten yerden karası oturuyor soğuk için neyem için barmadın? Dedi o. Vay bula olanı. Gecemi vermeden ne min ne edip barayım. Merak edilmeni gözlep taptı uyala. Ay yüzünle gülpünü çözlep yaptı uyala. Ay yüzüne gülpünü çözlep yaptı uyala. Uğravadan göğe leyli ol gözülüm min demeyli. Ağla gözler bırakıyla kaptı uyala. Ağla gözler bırakıyla kaptı uyala. Düştüm aytmasa da sesli merak edil çıktık esli. Aşığın ipek mesli kaptı uyala. Aşığın ipek mesli kaptı uyala. Uzaklaşıp durduk uzak hoşlaşımız oldu kazak. Ey men bıraksam olan edip öptü uyala. Men bıraksam olan edip öptü uyala. Gelip geçti en sefer kıydır verdi geldi bahar. Madı gözler şeker çaptı uyala. Harip gözler şeker çaptı uyala.
Sana ayıp var yenim boldu hayıp. Düzeldiysem güm oldu yepti uyala uyala. Düzeldiysem güm oldu yepti uyala uyala. Yepti uyala uyala.